Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, siz Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny Azatlyk Radiosuna gelip gowuşýan köp sanly hatlary, istekleri nazarda tutup, boskun bolmak meselesini öňükdirýäris. Boskun bolmak nähili, aňsatmy, kıyınmy? Boskunluk Türkmenistanly migrantlar üçin bir çäremi ýa-da çykalgamy? Azatlyk Radiosunyň redaksiýasyna boskunluk meselesi bilen baglanşykly hat ýazýan, ýüz tutýan migrantlaryň belli bir bölegi Türkiýe durmuşa çykan ýa-da daşary ýurtly raýatlara durmuşa çykan Türkmenistanly gelinňizler. Ýene bir bölegim maşgalasy Türkmenistanly bolup bosunluğa ýüz tutmak isleýänler ýa-da Türkiýede işläp ýaşap beren bosunluğa ýüz tutmak isleýän Türkmenistanly zähmet migrantlary Türkiýe durmuşa çykanlaryň bosunluk ýagdaýy nähili bolýar. Bu arada gepleşigimiziň bugünkü mehmanlaryndan arzu maglumat berer. Daşary ýurtlylar bilen nikahı bolmaýan Türkmenistanly maşgalalan ýa-da öz başyna boskunluğa ýüz tutmak isleýän Türkmenistanlyň boskunluk ýagdaýy nähili bolýar. Bu arada Arslan öz tejribelerini size eşitdirer. İlkinji söz onda arzuga berýäs. Ondan soň söhbetleşigimizi Arslan bilen dowam edýäris. Arzu özüň ýaly Türkiýe durmuşa çykan pasportu köýene bolup, o Türkmenistana gitsem, ýyzyma gaýdyp bilmenni, inni bu ýagdaýda nähili çykalga tap bolar diýip, Azatlyk Radiosunyň redaksiýasyna hat ýazyp, boskunluk barada maglumat soraýan maşgalalar bar, migrantlar bar. Ine senem bir tejribeli Türkmenistanyň boskun hökümini, boskunluk çäremi, çykalgamy? Başka ýoluny tap bilmeýän bolsa, boskunluk çäre. Ýöne boskunlukda mesele sen başka bir ýurdun raýatyna durmuşa çıkan bolmaly däl. Maşgalaly bolsaň kabul eden oklarmy? Maşgalaly bolsaň kabul etmeýän, neýle kabul etmeýär? Şo taýda sana düşündürýär. Sen Türkmenistandan viza bolup gidip barýan. Dokumentim eden ok, isleýän ýerime gidip bilemok, isleýän ýalyk ýaşa bilemok, isleýände gidip bilemok, iş ýok, pul ýok, öýüm ýok, pensem ýok, şeýtirip şu prичина bilen gidip bilýände. Ýöne sen Türkmenistan dışında başga bir ýurdun raýatyna durmuşa çykan bolsaň, sen boşkun bolup bilmeýän. Sebebi o tayda Birleşen Milletler Guraması sana diye. Sen öz yurdundan çıkıp başka bir yurtta, başka bir yurdun, ikinci bir yurdun raýatyna durmuşa çıkıpsın. Dokumentlarda sen durmuşa çıkan görünýänsin. Şoň üçin şu adamın yanında ýaşa ber diye. Şu ikinci bir döwlet sen dokumentlaryny düzeltsin, pasportuny düzeltsin, imzalyny düzeltsin. Sen bu problemaňy durmuşa çykan adamyň ýurdu bilen, döwlet hökümeti bilen çözýär, şeýlemi? Hawa çözýär. Ýöne şu döwletin Türkmenistan bilen bir ılalaşığı var olsa, şu Türkmenistan seni şu yurtta da öz harına koyanır. Men başından geçen naydanda. Dokumentlerini vermesini köseye, hesabını etmesini köseye. En sonunda men pikirlenip gördüm şu Türkmenistan'ın raýaty bolmak gaça bir kıyın bir mesele. Bunu Amerikan bilýär, bunu Orkiýeden bilýär, bunu Türkiýeden bilýär, Japonlysyň bilýär. Bütün yurtlar şu Türkmenistanly men diýende, ey wagt doganjan, wagt sen Türkmenistanly men hep şey etip durýarlar. Şu adamlar burada bilýär şey, aydan soň menem utanýar, yüzüm kızarýar. Boskun bolmak aňsatmy? Sen pikiriňe görä, Ardu. Aňsatda näil kynçylyklar bar? Ýöne boşkun bolsaň, seni kampa goýýarlar. Mesela senin dokumentlaryň originalmy, dälmi diýip şunu izin-zarlaýarlar. Seni ýurdunda doğrudan başyna erwet zatlar gelmi ýa-da şu taýda özüňi aç galýanmy, sana zar beren biri barmy? Ine şolary seyredilýär. Sonra bir görýärler, owa doğrudan şoň ýazat bar bolsa seni registrasiýa edýärler. Registrasiýa edilen soň sen şolary sana bir kart berýär. Şu ýaşaýyş ruhsaty ýalyp kartçyka berýär. Şu kartçyka bilen ýaşaýan, hepsi bir gün gidip podpis goýýan, şu taýda polisa gol çekýän, ha? Hawa gol çekýän. Ondan sonra seni bir ýurt alýar.
Arzu, ine 3-nji wurýurda gidençäň Türkiýeden eklenç ýagdaý nähil bolýar, iş ýagdaý nähil bolýar. Bir ýerden kömek berýärlermi, näçe berýärler, näme diýerler? Aylyk berýärler Türk puluna 780 lira. Sana pul berýär, sen ýaşaýan ýerinde meselem, öýüňde kömür ýakýan bolsaň kömür berýär, ýeme içme berýär, esk berýär giýmen üçin. Birleşen Milletler Guramasy iş edip kömek edýärmi bosgunlara? Türkiýe berýär. Türkiýe berýär. Türkiýe kömek edýär. Bosgun bolanyň üçin kömek edýärmi? Hawa şoň üçin kömek edýär. Ene şonu ýalyp sen eger Zaksan geçmedik bolsaň, boşgun bolup gidip bilýän, ana şu ýurda gidip şu taýda täze bir pasport berýär, sana isteseň sen adyň, familiýaň öýtüp bilýän. Hiç edip görmediň bir iş hemişe kynçylyk getirýärdi. Soňra ýöne ýaşaýyşyň düzelýär. Türkmenistan ýalyp dokumentlaryny etmelisin. Men sen kesel bolsaň, ölüp kalsaň, ölüň bilen men interesowatly edem oga diýip şu taýynyň elçisi şeýdip jogap berdi. Men bir aýal maşgala şu İstanbul'da ölenmi? Men Ankara büyük elçiliğine davet soradım. Bana elçi şeýdip jogap berdi. O sen ölen soň bizim etmemiz gereken bir iş değiller bizi. Biz bilemiz o kim öyle, kim gali, kim näme diýär. Bizim işimiz değil o bu diýär. O şu öz elçinin işi şu. Ýöne özüň näme iş edenden bilen okşur. Şeýdi vaýdaýy. Ýene şoň ýaly ýurtdan gaçyp gideýin. Men öz pikirim. Arzu, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp öz bosgunluk durmuşyň barada dünýä türkmenlerine beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Sadece otuna da üstünlük arzu ediyor. Sağ ol. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehremanda bolýar. Siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky sanyny Azatlyk Radiosyna gelip gowuşýan köp sanly hatlary, istekleri nazarda tutup, bosgun bolmak meselesini öňükdirýäris. Daşary ýurtlar bilen nikahı bolmaýan Türkmenistanly maşgalalan ýa-da öz başyna bosgunluğu yüz tutmak isteyen Türkmenistanlyň bosgunluk ýagdaýy nähil bolýar. Bu barada söhbetleşigimizi gepleşigimizin bugünkü mehmanlaryndan Arslan bilen dowam edýäris. Arslan, ine ýaňy Arzuwy dinledik. Arzu şu Türkiýedäki tejribeli Türkmenistanyň bosgunlardan biri. Arzu aýdýar, Türkiýe durmuşa çykyp bärde maşgalaň bolsa, 3-nji wur döwlete gitmäge Birleşen Milletler Guramasy oňoýly garanok, bosgunlygyny kabul edenok diýär. Eýtemin hasen özüň ýaly Türkmenistandan öýlenen çagal şuwly Türkmenistanyň maşgala bolandan Birleşen Milletler Guramasyna yüz tutmagy, bosgunlygy kabul edilmegi aňsat bolýarmy? Aňsat bolanok bar, diýerler olanlar olýar antastat ýok. Gideniň bilen tuara alýarlar, bosgunlyk kabul etdikden soňra Türkiýanyň içinde başga şäherlere uratýarlar. Mesela Yalova, Tekirdağ tarasyna uratýarlar. On bir aý soň diýip bosgunlyk çaky beren düşünürsin, kabul bolmady, izine bermeli jaň etýärler. Onuň üçin anzatda Türkmenistanda ýa ölüm hukuk awanyan bolýar, bolmasa döwlet tarapyndan, hökümet tarapyndan gözlenýän bir olaýmadan o şekilde bolup bar bosgunlygy sığmadan başga türlü bolan, kabul edenoklar. Ankara kabul etdim diye bir ay sonra zanget yerler. Bir ay sonra Türkiye'den çıkmalı diye. Arslan, onna aydaly bir Türkmenistanly migrant inha men pasportymy mütködüp bilemok, aňrek gitsem geli bilemok, Türkmenistan daşary urda meni çıkaranok, men syýahat azatlygym çäklendirilýär, söz azatlygym çäklendirilýär. Men şo taýda ýaşamak islenmok diýse de şoňkuň kabul edenoklarmy? Edenoklar. Näme üçin Türkmenistanda diýämiş, Ankara'dakiler uruş ýok, parahatçylyk, uruş ýok, hiçbir ýok. Näme bosgunlygy ýaňy bir şey diýämişler Ankara'da. Bize o şekilde ispat etmediler onu ama tanıyanlar mı izin aldılar kimliklerini. Derdi öldüler giden oklar $1000 şirketin üstünden gittiler. $2000, $1000, $3000. Şirketten ekidenilen adam ekidenilen ne iş bosgunun içine giriliyor yeni özün gireyim bosgunun içine. Ekidin o şekilde pulunu alıyor adam hep pulunu aldıktan sonra diye ben sana alıp verdim. Sonu ne olacak belli değil. O araçı firmalan oynayan rolü yok da onunla hiç iyi şey ne mi? Firmalan hiç sadet bilen daha yok bosgun. Ben özüm gittim bosgun. Araçı firma bilen gittim. Onun için hiç sadet bilen hiç sadet yok araçı firma. Ha onu 100 tutton özün 100 tutmalı ha Birleşen Milletler Guramasına. Birleşen Milletler özün 100 tut. Alabilen olsan araçta pul ver başkalarına pul verip para. Halal kazanan pulunu değdirirsin. Başka hiç adam olmaz. Pullarını yedirmesinler. Gidecek olur özler Birleşmiş Milletler Ankara'da özler gitsin. Başkasının hiç kimse pulunu yedirmesinler. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.